Salam mehriman ogunlar. Giçäşi ýedi-diýleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky günü ýaýlymyna başlaýar. Bugünkü gün ýaýlymynyň temasy düýünden ketgitlenen tema görüş üçin, ýagny il gün bähwitli edilýän işler üçin taryhdan alınmaly mysallar. Bugün Arslan bilen bile özara pikir alşyk, söhbetleşik etmekçi diýip planladyk. Hasan gelse men tepini berjek. Ferhat Yklemov, salam aleykum. Salam Ferhat. Köp wagtdan bäri ýokduň. Saglygyň üçin, işeň uğruna şowlu bolmagy üçin, keypiň köp bolmagy üçin hemişe bir dowada dilegde bolduk. Janyň sag bolsa bolýa. Wa aleykumussalam. Arslanam geldi. Arslan men häzir şutaýdan saňa onu sepi berýän. Dünkü gelişiň ýaly diýip gelseň bolýa. Salam Ramazan Juma. Salam Toğrul Bey. Muhammed Eyüp. Selam kardeş. Komcan salam. Gomyadalar kalay uçmi. Sana şuň jogap berjek. Agşam nesip bolsa. Hacı salam. Galaxy salam. Uğratdım Arslan. Awa Toğrul Bey eger isteseň senem goşulyp bilýän tepe basyp Ferhatyň ýagdaýyny bilenmok, Ferhat senem goşuljak diýseň senem goşulyp bilýän. Tügeleme işleň açyl Ferhat işleň açyly köp işleýän agam dinleýän neferleri diýe. Sag bol, ömrüň uzak bolsun. İşiň açylsa bolýa. Ýa-da şol galan zatlar nesip bolsa bolar. Onu Arslana garaşýas. Arslan gelse Arslan bilen şu gün umuman şu halkyň eşiretli durmuşa ýetmek üçin alınıp barylýan il gün mähwitli işlerde umuman demokratiýa, azatlyk görüşünde taryhdan alınmaly sapaklar barada. Netip bolsa özara pikir alşar. Siziň tesbirleňize, siziň sorawlaryňyza jogap berer. Sizde bar maglumatlar bar bolsa, o maglumatlarym netip bolsa biz onum şu ekranlardan paylaşar. Netip bolsa ne var süýjüm hynan şowa diýip doýduruş berýär. Şunu var yapacak bolýan ýapabilsem. Häzir Arslana garaşýas. Yapılmadan soňam görebilemok. Liberty başlaýda. Giçäşi mehribanlar, Liberty salam, Karajoğlan salam. Yanardağ salam. Emmäňize salam. Sag bolun. Arslan gelýänçe şu taryhdan alınmaly sapaklar diýilende taryhdan alınmaly sapaklaryň hemmesiniň özününü türkmeniň sowgatsız goýuluşy emele getirýär. Esasy şu sebäplen başyny çekýän, bizi şolar ýaly kyn ýagdaýa düşürýän biziň sowgatsız boluşumuz, sowgatdyrlykda cemiyetçilik hareketlerine bizim pasif boluşumuz. Arslan geldi. Arslan bağlayan. Arslan salam. Assalamu alaikum vatandaşlar. Wa aleykumussalam. Gomya dalan Arslan. Arma Allah kuvvet versin.
Jaňa saryklar gowy? Oğlama. Ona tiyası. Tügeleme. Kesin var ya. Awa gowy diýär sesin. Sesin gülýäli. Awa. Inni Öyle. şuňky sen bilen düýünden maslahat edip goýan gepleşeňimiziň temasy taryhdan görüş üçin alınmaly, peýdaly mysallar. Neseň pikiriňe görä Arslan häzirki görüşüjüler, görüşe ymtylýanlar üçin demokratiýa, adam hukuklaryna öňüňdişlik bolsun, bir halk şu diktatorlaryň zulmündan, şu haramzadalaryň häkimiyetinden halas bolsun diýilende heýdil häzirki ýagdaýa kwapdaş iň gowy mysal görülle alnybiljek taryhdan sen nähili mysallary aýdyp bilersiň? Söz sende. Arslan, Tarihten ol sesin estilýän kesilýär. Sesin kesilýär. estilýän Awa estilýär, kesilýär ýöne arada sesin. Düýün gowdy sesin. Awa Hayır. aýdy ber. internet bolaymy. Bolup biler baryndan bazar eýler. Tarihten eger tarihten alsak bolsa. Sen okan seçmelerinde esas demokratik döwlet kurana Sovet Soýuzy. Sondan öň hiç şeýle onuň ýaly Sovet Soýuzy öňe şol daýhalaryň kuran döwlet da, işgärleriň ortaça Arslan täzeden ýerden näli bolar? Täzeden bir girip gör. Eger mümkin bolsa. Sesin gowy gelenok. Düýün gowudy. Sesin ýa oturan ýeriňe ütgedik gör. Meňem internetim kendi öňürlük giller bolsa senki menkiden beter boldy. Toğrulbek men ekrana goýdum çaklygy. Ina şu sepe basyp girip bilýän. Awa hiç gurrun ýok. Özara pikir alşyk gurrun ýok. Kim gelmek isleýän bolsa gelsin. Agyr artilleriýadan tesbirçilerimizden goşuljak diýde gelsinler, gurrun ýok. Özara pikir alşaly. Tarihten nähili mysallar biziň görüşümizde peýdaly bolup biler. Haýsy kwapdaş gelýär. Hawa Garajoğluň gatkydykyl tema Arslanyň teklibi, Arslanyň öňe süren temasy tarihten mysallar görüş üçin. Ýolumuzy ýagtyltjak, düşünjämizi östürjek, biziň görüş ukuyubumuzy, gözetimizi kämilleşdirjek, berkitjek tarihten nähili mysallar bar. Şu gün şu uğurda, şu temada gurrun ederiz. Arslan häzir gelse, Toğrulbek gelse, şolar bilen bile bir söhbetleşmeye başlaýas. Şu taýda Janybek Bawrum SSR beýik ýurt bolupdy. Конфуссия не было, национализм не был, все массы нужно. Millet parazlyk ýokdy, hemme halklar bolup agdyr ýaşaýardyk diýýär. Arslan taryhy okumandyr diýär. Galaksy inhasep sedem gir, isteseň sedem özara pikir alyş. Ýok men efire girjek geldiň.
öz tesvirlerini ýaz. Tesvirleň üstü bilen goşul diskusiýa, şo diskusiýany hemmämiz bilelikde alyp baraly. Her kimiň bärde öz garaýşy bar, her kim öz garaýşyny beýan edýär. Arsanyň pikirine görä Sowet Soýuzy demokratik, hakyky demokratik sistema bolup biler oň görüşine görä. Biz oň görüşini bärde üýtgetmek ýa-da oň pikirlerine öz pikirlerimizi bilen hüjüm etmek ýa-da oň pikirleriniň daşyny gabamak ýaly bir niýetimiz ýok. Her kim aýtsyn öz pikirini. Biz bärde diskusiýa edeliň, pikirlerimizi ortağa atalyň. Türkler beýin jimnastigi diýär. Beýniň gimnastikasy. Aklymyzy, paýkamsymy, bilimimizi türgünleşdirelim. Şoň üçin şeýle bir temany ortağa atdyk. Şu temada gurrun etsek göreli hani arsan näme diye. Arsanyň bu interneti gowdal, düň gowda arsanyň interneti. Ýadyňyza düşen bolsa Erkin Ses kanalynyň Erkin Ses Türkmen, Erkin Ses Türkmenistan, soňra mäzir Erkin Ses Türkistan bolmy? Şol kanalymda biz Türkmen häzirki gözgüni ýagdaýa nähili gelli tarihda. Türkmenistanda Alymlar Akademiýasynda tarih boýunça işlek gaýdan özü şu wagt Berlinde ýaşaýan İranlaky Türkmen Sehra Türkmenleriniň medeniýet, siýasat hem adam hukuklary boýunça aktivisti Yusuf Gor bilen biz ýadyňyza düşen bolsa bölüm edip gurrun edipdik. Şu Türkmeni azal etmek, Türkmeniň dünýä siýasatyndaky täsirini ýok etmek barada kimler nähili planlar gurdular, näme etdiler, şo zatlar barada biz şo taýda bu gepleşik edipdik. Nesip bolsa öňümüzdäki günlerde şol gepleşigi Türkmenim kanalyna da täzeden gaýtalar diýip men şeýle planlaýan. Skorpion, sağ bol, hoş geldiň senem. Tügeleme, hemmäňiz üýtdiňiz, esasy artilleriýa, esasy güýç. Ilim güýji, ömrüňiz uzak bolsun, gyzyllan gymmatly, wagtyňyzy ilgin bähwetli maslahatlara, aň düşünje türgünleşigine, diskusiýalara aýyrýaňyz, toýuňyza gaýsyn. Toprağıma başım urman diyen bir tomaşaçymyz gyzykly tema SSR'den soň dogulunmaz üçin edil anyk başymdan geçiren zadyma ýok, aýplaşmaň. Öterek geçsek gepleşiň dowamynda hiç gurrun ýok. Ýalňyşmaýan adam ýok. Tejribe ýalňyşman gazanyp bolanok. Hiç gurrun ýok. Güýberýän ýalňyşyň hataň halkyň bagtyny gara etjek, halkyň bagtyny ýatyrjak möçberde bolmasa oň zyýany ýok. Kiçigirim ýalňyşlar, hatalar herhili bolup bilýär, bolmaly. Sebäbi biz adam ogly, biziň tebigatymyz şeýle. Oň üçin arkaýyn bol. Arsan gelýänçe şu tarihten alınmaly misallar barada men öz pikirim esasanam şu görüş döwründe iň köp jedelleşilýän temalardan biri Göktepe uruşy, Göktepe galasynyň synmagy bilen baglanyşykly. Göktepe galasyna strategiýa taýdan gaty uly hata goýberilýär, gaty ýalňyşylýar. Sebäbi birinji gerek oruslar gelende Türkmenler urup kaçty, ýani partizanlyk adaty söwüş tilhiminde dälle urgaç, urup kaçty. Partizan uruşy görünüşinde uruşan soň oruslar ýeňilýärler. İkinji gedekde şo Türkmeniň arasyna içaly berip, şolaň arasyndan
käbir öz bähwidine çapýan näwsegurly zatlar satyn alyp şolaň arasyna agitasiýa başlatýarlar. Galaň içine girmeli, galada gizlenmeli diýip aslında şeýle ýönekeji logikadan uğralsam galaga girsen sen daşda görüň ýapylýa. Sen azyňy, logistikaňy gerek zatlaryny nädip nirden üpjün etjek? Yerin aşağından tünel gazyp gitjekmi? Şo zatlar hiç ýyly gözüňde tutulmandyr. Gynnan takda şo taýda strategik hata ýalňyş goýberler. Onuň biziň türkmenlerimiziň şol döwrüň harby ösüşlerinden şol meselem şo taýda Galan diýwarynyň düýbünde ullukan muktarda partlaýjy madda goýup partladanlaryna şol partlama sesinden niye adamlar ahir zaman gopdoý diýen, kıyamat gopdoý diýen diýipdiler diýete. Şolar ýalyky ösüşden, bilimden bihabar goýulan türkmen. Şoň üçin türkmen sowgasy galsa haramzadalar, haramdağlar, harammaşylar, zyňynlylar häkimeti ele geçirip bilýär. Şoň üçin hemme zatdan öňürti biz aň düşünjäni ösdürmeli. Halk şuň içinli diňe el çarpyp geldi, mundan meýlek ýene el çarpjak bolsaň ýurdun nädip össün diýe galaksy gaty dogry. Eyüp, bak linki gönderiyorum. Şimdi aşağıya bak. Şu linke basıp gelebilirsin. Bunun için canlı yayına katılmak için ayrı bir program yüklemene gerek yok. Direkt Google hesabın var. Google hesabından giriyorsun. Canlı yayına bağlandığın zaman nereden bağlandığın, nasıl bağlandığın, hangi adresten bağlandığını falan da hiçbir şekilde belli olmuyor. Ben ondan dolayı bu programı seviyorum. Tamamen güvenli bir program. Kim gelse gitse onun izi belli değil. Kimse de bulamaz. Ben ondan dolayı seviyorum bu programı. Ve onun için kullanıyorum. Bir de halkın yazdıkları görüşleri ekrana çıkıyor. Halkla beraber iç içe vatandaşlarla birlikte fikir alışverişinde bulunuyoruz. O açıdan da bu programın formatı çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı bu programı kullanıyorum. Link gönderdim. Katılabilirsin. Sen de Afganistan'daki Türkmenler adına tarihten alınması gereken dersler konusunda ne düşünüyorsun? Kendi görüşlerini söyleyebilirsin. Mekruvanda onlar Arslanım Toğrul Begem intak girip bilmedi. Şoň üçin biz öz aramyzdaky söhbetdeşlige dowam edelim. Häzirki iň soňky ýakyn tarihdan biziň almaly iki san mysalymyz bar. Biri Göktepe uruşy. Göktepe uruşunda iň köp dawa da şeýle bolýar. Yok işte beýleki vilayetdakylar gelmänler, eýtmänler, beýtmänler diýip näde burmut? Risk geldi. Risk hoş geldin. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Öyle oğumuzun işler oğumu. Oğuyordun neyle? Can tarıklar. Arman Allah kuvvet versin. Sağ olun hepimize. Geçmiş hayıtlar, bayramlar, hemmeler mübarek, kutlu olsun. Sağ olun, sağ olun. Hem evinize Türkmenistan'ın hem Türkmenlerin yurt dışına işleyenler, Türkmen milletlerinin hemmesine geçkiden kurbanlarına kutlu olsun. İndiki yıl nasip olsa herkes hem öz ailesine, öz çağa çoğasından oturup üyünde belirlemek Allah müyesser etsin.
Bu Nezip haramkorlardan, vatanımızda toy saçaklık atnaşıp bellemek nezip etsin. evet, inşallah. Böyle de bu çağı yetişinde nemet böyle çağı yitivatir çağlar bu sana yok nemet yerler çağlar. Kim izine düşüyor bunların. Ağlamayana emcek yok diye Türkmenler. Yok Çağalar doğru. yitirmedilen çağalar bilen bağlanışıklı. Gerekli maglumatlar bana iyi verin diýdim. Şo maglumatlara iyi berseňiz, men özüm çağı hakları bilen gyzyklanýan Birleşen Milletler Guramasynyň komiteti, başga döwletleriň öz hiç ýyly döwleti değişli bolmayan halkara guramalar şular bilen bile diýdim, şol işiň uğruna çykaýyn. Şu temada jikmejik maglumat beriň bana diýdim. Şu wada seni hiç kim şu temada bana maglumat bermedi. Benim şunu düşünemok. Ben şu Türkmenistan adamı Türkiye'de, Rusya'da ken hemmesinde IMO var. Hemmesinde IMO var. IMO'da açığından çıkıp ötüyor. Bunda hiç 10 san çıkıptı. Bunda 10 sansını. Ne yapıyor şunları? Özler aytma öz aralarda diymiyor. Söyle. Aydan oklar, zadiyen oklar, yalnız yitiren oklar gereklilerine. Başka bolmaz zatlar şuna kelle sokuyorlar, birbirine sırta kaçışıyorlar. Şonu aýtsana. Hani gerekli zatlar iden oklar. Men çağırmıyor. O, men de çağırmıyor. İçinde çağırgas barlar. Kanalar işle yürüyenler. Aktık barlarken berde birbirini sırta kaçana göre şuların izine düşsünler. Ne yapıyor düşen oklar? Ne yapıyor iden oklar? Birbirine yalan gepeler, kaçıda etmebilirler. Atıklı silere. Sırtatmayabilirler birbirine. Ne yapıyor şu zattan izin düşen oklar? Yo, olar onun için pul alýada. Doğru. Tabii Türkmenistan şöyle bir alakalı etkili patkamçılık etkili birbirine bağıştan hemen halklar, adamlar birbirinin götüne girdiler, patkamçılık ettiler. Türkmenistan şu duruşuna getirir, şu yağda getirdiler. Ondan sonra yallakılık bilen getirdiler şu derece. Katı doğraydı. Bundan sonra bir iyi çıkmandır ha. Ne yapıyor çıkanıkla iyi çıkanıkla? Ben onu düşünemem. Men düşünebilem. Arsanam geldi, Arsan alaly. Arsan? Eşdiler. Arsan, täzeden hoş geldin. Evet, sağ ol. Inna gogulya sedin. Halde internet satılı ölmedim ne? Atak edecek bolýarlar. Bolup biler men ýaňy. Eşdiler. O gogulya şugun men iri başlaýyn diýdim. Şol bir 10 minut ýaly iri başlaýyn diýip kanala bağlanacak bolmaly. Nemeni ketdi. Son kompüteri üýtgedip, sim karty üýtgedip. Arslan hoş geldin. Olma. Arslan sen IMO kullanıyorsun. Arslan sen IMO kullanıyor musun? Arslan IMO'un var mı senin? Düşünmedim. Senin IMO'un var mı? IMO var. Sen öğlenir misin? Çağın çoğun var mı senin? Ay. Var çağın. 5 çağın var doğru. Sen şu IMO'da görün yok mu sen çağla yitip barana 2 aydan beri? Hiç. Hiç kim aydan yok, hiç kim gurulan yok. Ama bak. Kimin hem olsa bana zat olmasın onu deyip yürüyeniz hemme kim? Bırak boldu götürürler. Ala Murat Döşeyev götürüyorlar. Ne yapıyor Murat Döşeyev götürürler? Şey yapıyorlar. Neyse yaptın? Anam çiğitin çağılar 2 aydan beri götüren oklar, izaralan oklar, diyen oklar. Neyse yaptın? Murat Döşeyev proje.
Murat Düşömew Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Murat projesi. Düşer. Yo, doğru eden. Doğru. Men şonu Öz düşünemem. adamlar şoň üçin. Götürelim. Gariban Näme üçin çağlarını düşünmedi ýaly istat ýok. Buyruk berilýär, olaryň buyrugy ýerine ýetirýär. Hyzmatkaryň wezipesi näme? Hyzmat etmek. Bu bir oyun bu. Bu oyun. Adamlar unusun çekmeliler bir ýeri. Adamlar unusun näme çekmeli? O adamlar unusun çekecek olsa çağalar mı çekmeli? Çiğit tutulan çağalarını çekmeli, çekbilsen. Çekbilsen hakikat et. Hakikat faktiş zat o. Fakt zatlı olar. Hakikat zatlı olar. Mana bugün bir gıcaga çıkıptır. 20 yaşında. Yok, olar nefes. 20 yaşında gıcaga çıkıptır. Bu haramxorun nämesinden eken, ovasından eken. Yitipdir. Ne o? Ne? Kim yetişkiye onları? Gelip en gelip garibanın çağları itiyor. Bayıp giten yok. Risk. İneteret şeyle bir kere. Mesela men hekim. Men çağa doktoru. Doğru değil mi? Ava. Biri aýdýar men diýär çağam yaran ok diýär. Ondan menem soraýan çağan nämeden bynjylyk bolýar? Hani näme tarapdan yaran ok? Nämeden bynjylyk bolýar? Nämesi var diýen hiç zat aýdan ok. Getir onu men özüm göreýin sen bilmeýän bolsaň diýen ýene getiren ogam çağany. Ondan inni özüm pikir etke. Men bu çağan nämeden kesellendiğini, nämeden bynjylyk bolandygyny doňuz bolup düşürgäp bilmelimi? Palça gitmelimi? Şular ýalaky da ýagdy. Bular ýalaky bir hakykatdanam çynnakay mesele ba bolsa, şu meselede gerekli maglumatlary diýdim. Maňa iý beriň, men şuň üçin ylgaýyn diýdim. Allah jan hiç kime görkezmesin. Meňem 2 saat çağajygym bar. Ötmese de keseke bastı. Gedekli çemçe budurmuş. Budurmuş gedekli çemçe. Şu gün gelmändiler, ertir gelmändiler. Aňyra gitse bir gün ýa soňky gün saňa gedek gelýär. Doğru, faktörün, doğru aýdýan. Türkmen 5 tane, 10 tane Türkmen ýok. Ava. Ben böyle seyredýän, men şu Türkmenistan'da ben yaşadım, zayettim. Ben Türkmenistan'da doğularına pişman edemem, ökünemem. Türkmenistan benim vatanım, benim halkım, yaşayan yerim, toprağım benim. Lekin hiç zat yok bu tayda. Hiç zat yok. Doktor diyesin, doktor. Doktor yok bizde, normal doktor yok. Profesör doktor yok bizde. Yok. Yok. Men şu Aşgabat'tan gördüm. Daha şozam gördüm. Özüm daha şozlu men. Yok. Doktor yok, hiç yok. Arsan. Ben biraz kelemişten okla. Doğru da biraz kelemişten ok. Ben şuna bilesim geliyor. Ne için? Sebep. Bizim halkımız ağzı bir bol bilen oklar. Yo, sen umumy aýdýan, näme üçin agdy bir bolup bilen oklar? Risk inneteret. Bizim hak bileleşigimiz var. Bizim hak bileleşigimizde pikir taýdan bir-biriniň tapawutly adamlar var. Häsiýet taýdan bir-biriniň tapawutly adamlar var. Hatda şolaryň içinde bir saçaň başyny üýşülmeli bolandy. Şo saçaň başynda da bir-biri bilen oňuşy bilmejek käbir ýetdik adamlar çykyp bilýär. Yönü ilgün bähwitli iş edilmeli bolandy. Şolaryň hemmesi bir agızdan şol iş üçin bileje agdy birlikde ýapyşýar. Onuň nähili türkmen halky agdy berdi. Türkmen halky agdy berdi. Hiç wagtam agdy bir bolmaz diýilen propaganda, düşmanyň propagandasy. Bu edilşi türkmen mal, türkmen goýun, türkmen hiç wagt adam bolmaz diýilen propagandaň dowamyşy. Risk. Şoň üçin ýalňyş maly bu taýda.
Men yani doğru sen o konuda sen haklısın. Doğru sen haklısın ağam o konuda sen. Bana o yine bir Iskarpiyon çağa meselesi hakkında men anamım yok diye. Iskarpiyon. Şu temada anamım yok men diye. Iskarpiyon. Yanardağ amaydiya mışmışlan sonu yok. Ya da yanlış mı deyip soraya. Eger hakykatdan şu çağa meselesi çynnakay mesele bolsa näme üçin şu meselen üstünde durulanok? Näme üçin çynnakay şu mesele ele alınanok? Risk. sebebi o hakikat o. Ana Azatlyk Radiosu diýdiň açykydy gaýtalar, Azatlyk Radiosu gaýtylady. Murat Kurbanov Azatlyk Radiosyny, biz Azatlyk Radiosyny anamdar çeşme kabul edemzok. Yok, men yok düşündüm. Son Orson'un programması berdi. Olara aýtdyň açykydy suratlar ama benim düşünmede elinde 48 tane surat elinde. Nomor aşağı nomorlar ne yazıpdy? Faktiski faktura. Gaýsy adam risk adyp çahagasyny ýitdirip nomor ýazyp imoda paýlaşman çykarýar. Gaýsy adam. Yanlış mı men diýenim? Dogry aýdýan. O olay diýanyň dogry. Olay diýanyň dogry. Öz nomorunam goýar aşagynda. Kömek ediň dep, paýlaşyň dep. Şu nomor jaň edin dep. Gaýsy adam edýär. Mene etjekler. Selam etmesin hiç mi etmiyor? O faktiski zat o. Faktu zat o. Men gurlaşyp otynan. Türkmenistan'ın beş welatynyň gurlaşyp otyn. Hakykat o. Risk aýdyşym ýaly. Şu temada faktlary, gerekli maglumatlary iyi berseler, men şu maglumatlaryň hemmesini jemläp yetirmeli yerlere yetirip şun üstünde özüm duroyun, şun uğruna özüm algaýyn ýa başga men näme etmeli? Bolýar. Men elimde jadyl taýak ýok. Bolýar. Bak doýada seniň adamyň babas berdi adamyň aýt men nomoruma nämesin? Nomoruny uratsyn ýa sen urat bilenmi şu bir zaýat nomor uraşyp çeriz WhatsApp üstünden atşalar. Dinleme Ferhat. Men e-mail adresini verdim, doğru değil mi? Şimdi evet. Şu e-mail adresin ne var mı? Yok bolsa ýa-da ýene ekrana goýun. Şonu belli edip al. Şonu belli edip al. Men seni habarlaşdyrayyn. Sen habarlaş adamlar bilen. Hatta sendäki habarlaşmaga ara adam goýmaga gerek ýok. Inha e-mail adresi. Iwer şol adres. Bolam. Mesela şey näme edermen? Uradyr mesela. Elinde faktör var. Fakt suratlar var. Nomorlar ýazylan. Faktlar. Inni şu taýda Skorpion bir gowy soraw berýär. Bu welayatdan o welayata geçip bolanok diye. Karantin sebäpli. Näzip çağalar diye. Eger şu taýda karantin ba bolsa diye. Ýaman gowy soraw. Diýmek onda bu resmilen eli var çağalan itýany ýalan däl bolsa hakykat bolsa onu resmilen eli var diýmek. Skorpion ýaman gowy ýerden tutdun. Ömrüň uzak bolsun. Doğru. Doğru aýtýar. Fakt o. Taksi gatnapdy. Taksi 1 milyon ki her vilayetden vilayete geçin 1,5 milyon 300 manat täze puldan. 300 manat berýär. İsteýän vilayete geçipdi. Taksiler. Näme? Taksi ýörenok diýelim. Taksi ýürüpdi 300 manat hem berim. Rahim Aşerif ýa-da çağa ýitdi. Men şol ýalan gurrun mükadiýän sebäbi şol gurrun bar çağa mitirdim diýen ýok diýe. İmoy Men çağa girsiler. mitirdim diýen ýok diýe. İmoy girsiler. İmoda paýlaşdylar. Näme girenoklar? Giren. Galaksamaydy. Çağa meselesi maňa gelen maglumatda hakykat %100 garantiýa berýän şoňa diýen. Yo, bize meşdiyet. Ýöne şol çağan howsarlary anyk maglumat berenim. Ondan howsaryň seni gözlemese keseki nädip gözlesin.
Öyle hostlara dinge imodan paylaşıp durlar nomorunu aşağıdan yazıp. Başka imkanı yok. Vazmoş yok. Kime var dertin açsın. Kime var açsın. Polisalere mi? Miliselere mi? Miliselere mi? Kellesini artas gelmiyor. Bille kim alıştıran bille bir sana hemmes bille kim aldı, kim kotarıp, kime satıp durur. Hemmes fakt bille hemmes ya. Hemmes bir zincir. Liberty ýa-da ýokary derejeli mazmuny baý gepleşik geçirilende onlar katy görüşmek gerek däl. Däliden dogry habar yüzlerçe adamly auditoriýaň öňüne çykyp düýpli temadan ünsü sowmalyň. Arslan aktiw boldy. Liberty Arslanyň internetinde bir problema bar. Arslan onu da şu gün dün Arslan nähili gürläp oturdy, problema ýokdy. Ýöne aly öyle şu gün problema bar Arslanyň internetinde. Şoň üçin ýaňy men goýdum. Ötünç soraýa. Şoň üçin şu gün şol taryhy temadan Arslan bilen bile pikir alışyp bolmajak ýaly. Eger seň maglumatyň bolsa, Liberty gel goşul gürleşeli şu temada. Tarih diýerler. Taýsy sagat temasynda ýazýanlar bar. Inha, VIP ýazýar. VIP. Çagasy iten öz goňşymyň doganynyň çagasy itdi diýär. Olar ýaly. Awa şo goňşyň çagasynyň anyk maglumatlaryny nähili itdi, nirde itdi, nähili boldy. Awa şo zatlary, şo maglumatlary bize ýeberin. Biz hemme ýitenleri jemläp şu çagalar meselesine üns çekelim, halkara guramalar herekete geçirelim. Men öz çagalan bolansoň men tejribem şu çaga haklaryny goramak meselesinde. Ara gatnaşym, bile gatnaşan adamlar, täsirli adamlar. Men şoň üçin aýdym. Bolmasa men başym çykmaýan tema bolsa, men erkek ýalaýdýan bu temadan başym çykanak ýöne synançyk görýän. 9 ýaşyndaky gyzak açdy. Skorpion ýazýar. Men günne öýdäkiler bilen gürleşýän häzir epidemiýa bolup duran bazarlar ýapyk nädip ýitdiýä bilenmok diýär. Şo çağan nädip gitýänne häzirki karantina çäklendirmelerine şoň ýitdiýänne men düşünüp bilenmok diýär. Rahim Aşyrov imoda gördüm-de men şonu şol gyzyň özü goýupdyr. Kim goýýa men ýitdi diýip diýär. Görä? Olam beýdip ýazýar. Risk. Rahim Aşyrov. Okudum. Togrul ben. Çünkü arada şo çağa barada yurt içinen galyplanyp bağırladılar. Panika diýip goýdular diýe. Indi şeýle de bir ýagdaý bar Mekromanda onlar. Serhet ýaka owalaryna, serhet ýaka ýaşaýyş ýerlerine hakykatdanam Talibanlara, Owganistanyňky komandirlere, zatlara ýetirilýän, sowgat edilýän çağalar, amma ondan habarymyz bar. Onam ýadyňyzdan çykarmaň, ýöne serhet ýakadan beýleki ýerlerdäki çağalar nähili ýitdiýär, nähili ýagdaýda ýitirim bolýar. Şonu anyklamasak, bir zat diýsen bir hili galat bolar. VIP integem şol diýle iş açyp dur prokuraturada. O prokuratura işleýärmi, kanun işleýärmi Türkmenistanda? Kanun 5 man pul kanun bizerde. Şonu aýtsan, agam Rahim Aşyrov agam onu da aýdalar şol jigisine, ol ýurjusine, olam dostlary, joralary bar. Şoň üçin niýe? Gürrüň imodan däl, şeýle de çalt ýaýrady. Şoňam pikirleniň diýe.
Döwede bu iş var, bu hak, bu fakt zatı, fakt zatı. Sebäbi men bir del näçe tanışlarymyz gurlaşyp gördüm. Näçe tanışlarymyz gurlaşyp gördüm. Hakikat diýe. Çağlaryň daşa çykaran korkuyalar. Akşam çykanda agasyny ýa-da çağlaryny çağıraýlar, olakon çağırıp özleri ýanyna oturup 3-4 kişi bolup oturup çağırar. Oýtsun üýüne dik gelir. Indi şöýt başladylar adamlar. Seret Liberty ustada yaman o tesir ýa-da. Ulukan adamlaryň şahsy gorawyny kepillendirip bilýän ýok diýe. Nerede çağılan şahsy goraw hakda gurruňy meden oturmaga gerek ýok diýe. Erkek Liberty ömrüň uzak bolsun. Häli Togrul ben şol düşemi bilen balanşykly manipulasiýalaryň dogrudygyny aýtjak boldy. Düşemi duruşu bilen Düşemi proýekti duruşu bilen mehemen oýny adamlar hak talap edilip bolýan bolsa Türkmenistanda kanunlary sorap bolýan, hakyny talap edip bolýan bolsa bular wara hamala başga planetadan gelip Türkmenistany ýaňy görýän ýaly gürläp oturlar. Ýa-da bular halky samdy kasap edýär. Bulan aýdýan zatlarynyň hiç bir logika gawat gelen Türkmenistan'na ola sen hakkını talap etmeye ekeni. Sen dımıp durkan gözün üstünde gaşın var deyip sen manglayına patlatıp vuruyalar. Sana etmedik günahını yonkuyalar. O bolcuk işlerle. Yöne hadır daşarı yurttaki Türkmenler aktivleşip başladı. Ağdıvirleşip başladı. Şoň üçin ünsü soğuma üçün rejim bilen bile sağlaşıklı işleyecek toparları döredip şoňam başına bir kıyınçılık çeken, bedbagyçylyk çeken ýasama bir ýol başy getirip goýup halky şeýdip ağlap ýene bir salym 3-nji diktatorlygym şoň üstü bilen amala aşyrmak üçin edilýän oýunmy? Logika ýok şu edilýän işlerde. Logika bolmasa ýok diýersiň-de näme? Yalan da biz hakikat diyelim. Kime hakikat olsa, kime doğru olsa, kimin bekliydi ne olsa ne diýetsin özüne. Ýöne halkın gahrymany edip görkezjek bolmak ýalňyş. Orası ol adamdan kimdigini ol adamdan kimdigini o näçe ýyldan bäri bilip gelýär adamlar. Murat Düşen vaktinde ne işleme diyecek olaylar mı? İşleme diyecek olaylar mı? Polisler mi? Öyle bile hatta. Herkes o işledi, polislerin işledi, gördü, gücü yetmedi, oyundan çıkan oldu. Sonra başka oyunu, bu oyunu geçti. Oğlum daha soğulu gerek. Aslı daha soğulu o. Doğun garnaşlam işleýär, şo kenbede olar meni gollaýarlar, rahat eýle şolaýal gurrun diýe. Buzmeni döyle buzmeni var, buzmenin 70'den kuptadı, 80% singam öyle emmes gelen daha şozlar, levap daha şoz, mari anşlo ýaşaýat buzmende. Arasa oturumlu adam yok onlarda. Men bilýän, resmen hiç nime özüm bilýän şuna döde. 70-80% var. Daha şozman levap asonu utaýaşyp duran. Senem üçin sebäbi utayda emmes bir-birini tanýar. Bir-birini garyndaş emmes bir-birine. Katı doğru. Seret risk Ramazan Cuma'ya diye çağa baradaky temaň meselesini imo çözenok. Meseleni ýiten çağanyň hakiki adresi hem de oň ene atasy bilen bolan baglanyşygy çözýär diye. Ay. Ana en atasyny çözdü. Ana hökümet niýetde hökümet çözüp bilýär en atasyny. Türkmenistan hökümeti barmy? Risk inni ýöne koýjam tal Seret. Biz öz çağalarymyzy gorap bilmeýän bolsak, öz çağalarymyzy goramak üçin hereket edip bilmeýän bolsak, aho biz bu döwleti, watany nähil gorap, halky nähil gollaly? Men düşünýänim, özüni oňarmaýan. Gawat gelen adamdan pul sorap berenler özüne aktivist, ýok şul guramamyz ba,
Onuyumuz var, munuyumuz var. Dilekçilik etip ýörler. O dilekçilik etip ýören adam nähili aktivist bolýar. Bu nähili halka peýdaty bolýar bu adamlar. Özüni oňurmayan adam nädip başga adama kömek edebilýär? Nämemişin halk şolara pul bermelimişin? Olaram şondan soň halk üçin iş etmelimişin. Ana şu wat Ýaman dediler. Go Mesela- business. mesela Ali Doyda ben geçen yıl ben çıktım YouTube'da ama böyle guruluştum ettim. Benim sesim tanıdılar. Tanısılar. İnan tanısın. Ben çıkacak. Bana çıktım indi. Türkiye 100 maç çıkacak. Ben promo çıkacak 100 maç. Çıktım. Ben üyüme vardılar. Oğlum böyle. Üyükler ayette çıkmazdı. Gerek de kelleni artmazdı. Sevmeyken canım yandı. Canım yandı benim. Yo sen sesini nereden tanaptırlar? Sen nerede sesin bilen guruludun, çıkış ettin? Bana şöyle sesim mi? Çıktım Nerede abi çıkış ben. ettin sesin bilen? Hay 2 tane yaşlılarda. Onu olar sen de men ağrık bertirler da. Merdan Evet. Muhammed otur atayda kemini. Anlaşılıyor. Gönü sattı ya. Ondan sonra çıktı ben böyle kaka çıkacak tarzını koydum. 3 yurdundan ettim çıkmadım. Ben çıkacak. Sen beni tanımıyor. Tanıyor. Hem bekim tanıyor beni. Egime korkma yerim yok. Çekinecek de. Ben şu adam ne şeydir biliyor musun? İnanmıyorum. Özüm hirurg doktorum ben. Hirurg doktor. Tük öyle mi? Berde götü yurttum. Boks yurttum Banisa'da. Onu ne mi diyecek? Şol sen öz kadrını özünküler bilmese keseki il şey diye. Risk. Okulu kurtardım. Menden $15,000 soradılar. Krasi iş alacak. İşe koyun içinde. $15,000. Ben $15,000 olsaydım özüme sobsuna klinik açacaktım. Doğrusu. Sen häzir şu bolup beren, işläp beren ýurdunda öz hünäriň önçe işläp bilen okmy? Hususy keselhanalar kabul eden okmy? Ne döwletinkilere şol döwletiň diplomanyň derejesinde bolmasa şonda bir eline edil şol öz bolýan ýurdun diplomlarynyň derejesi ýalyp bir kagaz almasan ya şolanyň egzamini synagy ýaly bir ýerden geçmeden bolýan näler? 6 ay 6 ay praktik geçmedi. Hirurg bolgan mara Germaniýada daýyn mara seni ýöne howada gapýarlar samolyotda. Düşür ben. 6 ay praktik geçmedi. Ondan soň tasdiklamany berdi. Diplomany. Ondan soň konsulsiýa hat berecek. Hat berse olam. Türkmenistan Ministrligi Sağlyk Goramadan hat almany. Hemesini bilýär. Näme diýip atalmaly? Hakikat şu bizde okudu. Şu oğlum bizim nememizde plancı ilde okudu. Arxivne bizim Sağlık Koruma Ministrimiz dil kağız berip peçet olup kol çekmeni. Onu almany. Diplomum yok elinde. Ba Diplomum näme sen yalan näle ol diplom? Sen diplomum hakykatda barada tasdiklasan boldy da. Tasdiklama orada bizim men şunu başvurdum. Her xelet gördüm. Her yeri ulgap gördüm. Bizim Ministerstvo Sağlık Koruması Ministersine kağız gerek. Peçatına fotosu gerek. Faktiski şu okudu. Şu kağız, şu diplomu, şu okudu. Plancı ilde okudu. Böyle oyladık. Hat vermeli. Sen ors dilini goýulýan mı? Onça değil. Böyle normal orta. Onda İngiliz dilinde adın yok sen şeyle mi? Yok İngilizcem yok benim. İngiliz dilim var. Sen daşary urt dilini okap bilermiň özü? Daşary urt ne periyot ne kelle ursam okarım ben. Şeyim yok. Probleması yok. Ben şu şey ondan sonra ne el bolýar? Sen olar ýaly bolsaň sen öz uğrundan işlesen o. Ama ben anardım çıkacağımdan ben çıkamayacak oldular başında. Çıkamdan neçe çıktım biliyor musun? $2,500 çıktım ben. $2,500 ziyat görüp çıktım ben. Aeroportta $2,500. Yine ardan, yine az veripsin.
3,5'dan aşak bermedikler var mene göre tanıyandan köpsü 3,5'ın aşağına beren yok. Ardan wagtynda kabat gelipsin. Ana şu ham. Ana şu çıkaytdım. Çıkamajak boldular. Menin istora bulu. Bu haramların var ya, yegenin kakası nazaraga. Men şu elini işledim. Şu an elini işledim men. Bulan iymedi boku yok. İymedi zat yok. Değil emes yalan gurrunun bulan ki. Dine özgörünü düşündü, kişisini düşünüyor. Emes şu. Bulan emes mıras. Bu kutoran eme. Risk burmut. Toğrul ben. Rejimin harammaşyň umuman haramdadalyň rejiminiň mehemen edýän oýunlarynyň müňde birinden bilen ok. Men taň aýdaýyn. Milyonda birinden bilen ok. Olaň edýän pyssypjurlyklaryny, oýunlaryny, teatrlaryny birazajyk bilseň hemme zat düşünürsiň. Hemme zat öz-özünden düşünipli. Murat düşemek temasynda men hiç tat kurulacakkan bundan soň. Eger sen ýaly düşünjeli birem şu temada özüni ağladyp bilýän bolsa, şol rejimiň çeňegine düşüp bilýän bolsa, dezinformasiýa, propaganda, yalan propaganda özüni şolary ýaly aldyryp bilýän bolsa, men iki elimi aldyrýan sözüm ýok. Hawaris Döyle sana diýin. Şu haram kolun, haram dağın var ya, yegenlerin, şu tohum tiyisinin, ayal doğunun äri, nazar, o burke Kızılay'ın başlığı oturan ayal doğunu. Şu menden qoğu bilýän bolsa, şu daşyurty işleýär oğlanlaryň içinde menden qoğu bilýän bolsa gelsin ýanyma. Men şu eňilip şu iki aýagyny diz çöküp şoňa aýagyna salam berjek. Aýagyny diz çökçü şoňa. Menden qoğu bilýän. Men şolaryň içinde 9,5 mil işledim şolaryň içinde. 9,5 mil işledim. 9,5 mil işledim. Aňarda hiç ili bir öz işini, uğrunu bilýän hekim ýok. Bu adamlar özüň saglygyny, adyny kime nähili seretdirip, nähili bejerdi. Men sana diýim, bir tane doktor bardy. Cuma doktordyk. Profesör. Owdy. Üýüne düýänsy kaçdy, nämetdi. Muňa gelip nalog basdylar. Ayda $10,000 pul berýän dip. Men listman şu живой oğlan men şu nalog basan, живой oğlan men şu. $10,000 nalog basdy. Soň orta bir adam düşürdik. Onu adam adyny aýtjakda, adyny aýtdym hemen men näme ederler? Kimligini hem danysy ederler. Bu Türkmenistanyň adam değil, yurtdaşynyň adamy. Olan biznesmen adam. Onu orta düşürdük. Ondan soň maşyny aldylar elinden. Qow-7 Audi'sini aldylar. Qow-7 Audi'sini aldylar elinden. Ve bir iki gün sürüp gelin dip aldylar. Gitdi şu maşyn. Kakasy gelip näme etdi bilenmi? Kakasyny çağırdy, oturguzdy. Oğlun işine maşyn maketse, kakasyn bir qara Lexus'un taşla gitdi açarını. Onun maşyny bakasy 3'ten 1 bölegi Lexus'un qara. Orada bizlerde yok bu zatlar. Türkmenistan'da. O adyalar Türkmenistan güler. Neyse güler. Neresi? Haysi yok. Türkmenistan soýanlar üçin gülýärli. Dogry aýtýan. Ana Daşoz demen ýaşaýan. Daşoz'un owalaryna kim bar gördi? Şu ýazaýda barsylar svet yok. Lewap tarafı vardı men. Kuytundağa gitip gördüm. Kerka'ya gitip gördüm. Svet yok. O Kerka Awgansana elektrik geçipdi. Tok. Kerkin halkyna seretmeli. Kerkin banisasyna bardım. Daşoz'un banisasyna var. Orus SSR'in kalan banisasy banemeler hem kravatlar SSR'den kalan kravat, purşin kravat. Ona näme diýjek?
Doktora girerler, hemmesi kişisine karaylar. Gelen adamın izine, hostların kişisine karaylar. Başlar seyretmeyin, kişisine seyredildi. Kişi çişip duran ok mu seyredildiler? Katı doğru. Risk Burmund sözün öýleýän bağışla. Liberty şu taýda şu rejimin tasarry urtlardaky aktivliklerin öňüni almak üçin edýän hilegärliklerine ýaman ogur düşündürüş berýär şu taýda. Her ýyl bir gurama açylýar. Howpsuzlyk geňeşinde ýokary gödegçilik, korrupsiýa bilen göreşýän gulluk, neşäge garşy göreş göçmemeňler. Barasam sistemany hasam putolandyrmak üçin işleýär. Hökümete ananmak samsyklyk diýe. Ine togruly. Ine Bu sana dinamda öyle. Bu açılan her yıl açılanlar bizlerde korama açılıyorlar bizler Türkmenistan'da. Ona rulet kim bilen ruletin? Kim rulet? Bizim prezident değil. Bu Karamdağ değil ruletin. Hocaýynda birisi var aňarda. Bolon bu Karamdağın yolu dıkan, düýp yolu dıkan hocaýyn diýerler. Ýaşly adam, saç kel adam. Ana şu ruleti. Şu adamla öz adamını koyuyor, oturguzya. Aynı adamı gitayda adam çıktı mı? Tayda koram açmandı, açtırıya pul işlerle. Ana oyunu oynattılar. O futbolun pol yanak da Türkmenistan futbolun pol ya içindeki oyuncular halk Sudiyem Karamda burada başkaları yok. Daşına oturanlar kamera sektörler ama onun tokum kişisi. Risk, teret, adalet, hakikat diýip bir tomoşaçymyz. Sen üçin bir tesbir ýazdyr, salam doganym. Şol hirurg doktor doganym bilen habarlaş bolarmy? Nomerini alyp bolsa, İngiliz dilini bilýärmi? Gürleşip görsek, iş uğrundan kömek edeyin elimizden geldiği diye. İngilizcem yok men ağam. İngilizcem yok. İngilizcem ne olmayın ki? Sıfır. İngilizcem değerde beytip görür mü diýsen? Kana ne aýtdyrsın ağam. Artar bazı Rahim Aşirov sen dünýäden habaryň ýokmy çağalardan näme peýda bardygyny bilmeýärmiň çağalar uğurlanyp näçe bahalardan satylýanlygyndan habaryň ýokmy müňlerçe dollara satylýar çağalar. Inne durulýan ustaýlar. Türkmenistan watandaşlaryň arasynda bir enlik var. Şeyle diýilýär, şeyle aýdylýar, plany diýdi, o diýdi, bu diýdi. Maglumat. Çağalar satylýar. Nirde, haçan, nähili satylypdyr? Satan kim? Alan kim? Näçe satylypdyr? Nire satylypdyr? Nähili bolupdyr? Şu maglumatlary öwrenmek kynmy? Kynnaly. Şoň üçin şu maglumatlary jemläliň, üýşüreliň, uğruna çykalyň. Men özüm şol işiň üstünde işläýin diýen maglumat berýän ýok. Her kimiň öz nemesi. Toğruluk, doğru mesem döwlet ağa onna wapşe kime ananyp kime soragy jogap alışmana ýok, toğrul. Kimin kimdigi bilinýär. Öňden näre bilinýär. Seret. Garaşsyzlyk alnandan soň ilkinji hakyky opozisiýa kim boldy? Avdukulaýew we töweregindäki adamlary ýygyderli ýagdaýda satanlar kim? Rejime satanlar kim? Şolara at takyp göňetmesilik edip şolara töhmet atyp aýagyna batak kakanlar kim? Şol adamlar şu gün daşary urtlarda dörejek bolýan azatlyk, erkinlik hereketlerini, aktivistik hereketlerini yine bulaştıracak bolýan adamlar.
Şol ura adamlar. Abdülkulüf'ün kitabını okan ýazýar şo taýda kimin kimdigi. İň ýöne köýjesi. Kıyınmış onu okumak. Mene bilemok, düşünemok. Siz haramzadadan ýagşyzada ýatajak bolýaňyz. Logika ters. Bular var palçıktan adam hesap bolar mı? Şunlara sonra ver bana şu adamlara. Palçıktan adam hesap bolýar mı? Şu palçıktan adam hesap bolýar. Adam hesap olmuyor palçıktan. Milleti beýle zaýalamasalar, olaň özleri zaýa bolansoň, halk zaýalanmasyn bildirýän zat ýok. Olar pul alsa bolly, gününi görse bolly, galyn zat olar gyzyklandyranok. Adam zat gymmatlygy, halallyk, ar-namys hiç zat gyzyklandyranok olar. Olar üçin aktivistlik, biznes şundan peýda görjek bolýarlar. İlden pul Fakt. Sen aktris bolup çykdyňmy? Öz başyň çağıramanysyň. Awa. İlden pul soraman del. Ilden pul soramaly. Awa. İlden pul sorama. Öz başyň çağıramanysyň. Pul soradyňmy o başgaça. Evet. Şunu sen baýardın, halkyň arkasyndan pul aldın, aktivist bolup çykdyň, ortaya çykdyň, şey yapdyň. Näme peýdasy bar? Owa özüň çağırap bilmesiň. Näme peýdasy bar? Sen halkdy oýnaýansın. İkinci diktatorski rejimi daşına dursun. İkisinin arkasına yapıp dursun. Pul soran. Biz üçüncü diktator bir oluyor. Risk şu taýda bir yer soraýan. Döwletaga universitetiň diplomy bilen Amerikada işläp bolýarmy? Bolýar. Ýewropada da işläp bolýar. Eger jikmejik maglumat gerek diýseň, men sana Amerikadaky tanışlaryň üstünden sana anyklap bereýin. VIP. Ağam ýalňyşan bolmagy mümkin. Toğrul sahnadaky adamlar 30 ýyllanan gowrak wagtdan beri tanalýan adamlar, bilinýän adamlar. Bulan hemme zat bilinýär. Ýöne ýaşlar bilen o. Taşary ýurtda syýasatyň, jemgyýetçilik hereketiň daşynda bolup inni göreşe ymtylýanlar bilen o. Biz çürkünmäň diýip aýdýar, duýdurýar. Biz bilýär kimin kimdigini. Biz sizin aladaňyz diýär. Bolmasa maňa näme diýip bilýär bilen. Perwaýsızlyk edip bilýär. Özüňiz çykyrgazyňyz, özüňiz guýgazyňyz, öz guýuňyza da özüňiz düşün, gaçyň diýip bilýär. Öňe erteki bir gün salama yer goýmala, toýda märekede bir ýerde döwletde bul adamlar bilen sideme wagtynda şular ýalaky iş çeşenden nähili ýagdaýa düşendigini görüp şaýat bolupsyňyz. Näme bize duýdurmadyňyz, aýtmadyňyz diýse, men şu wagt özüm günäkar adam etjek. Şoň üçin men wyjdanym ruhsat berenok. Hakykatlar gizlemäge. Ýene bir ýerde aýtýan, haramzadadan ýagşyzada ýasap bolanok. Berde halk pikir alşy otýar. Risk. Ine özüň görýän şu kanaly. O. Her kim öz düşünjesini şu kanala hapa kanallyýa. Inni. Şu kanal hapa kanal bolsa. Sen saçaň başyna töwreňdekiler bilen üýşenmekden edýän haramçylyklaryny aýdyp, şo saçakda adamlar ýüregini bulaňda hapaçylyk bolanok, şo gahrmançylyk bolýar, şo edermenlik bolýar. Ýöne halk şu taýda hakykat üçin öz arasynda pikir alşanna, hakykatlar dünýäye aýradanna şu kanal hapa kanal bolýar, şeýlemi? Ýaman täsir ýok. Ak, gara bolly, halal, haram bolly, ýaman
Täzeňmi? Bular ýaşlaň bilimsizliginden, tejribesizliginden peýdalanyp, şuň üstünden birine seçek bolýarlar. Ýaman Şimdi gen. döwle bir zat bar ha. Adam zat ana birisini altajak bolsa birinji uçurat ayna var ha, yüz gören ayna. Yüz gören ayna seyredip şu içine şu yüz gören ayna seyredip aýtsalar. Şu yüz gören ayna seyredip aýtsalar, şu yüz gören aynada seyredip duran adam inanýarmy, inananokmy? Son gitsin daşyndyky adamlar aldap görseler, aldama nemesin. Sebäbi sen diýdiň şu ilk önce oğlu özüňe bas, son kesekeye bas. Bizimkiler näme diýär? Özüne basmıyor. Sadece kesekeden en son özüne gelen zamanı o şerre hilelerine jararlap başlaýarlar. Murat düşen fiyanak. Yine galaksiýama o tesir ýatypdyr. Men buýsanýan şeýle watandaşlarymyzyň badygyna hakykaty görüp bilýän, hakykaty düşünip bilýän, özüň ýaly hirurg, ýokary bilimli hekim. Bizde ba yeterlik kadyr. Ba, han türkmenler hiçtat başary bilenok, eýdip bilenok. Baraýna. Ine sen çykyp realny, hakyky manada gürläp otyrsyň. Sen hirurg bolmak anzat däl. Doktor bolup diplom aljak bolsaň, görmedin gördüň ýaly Türkiýede. Men tanışlanma doktorluk okanlar. Bizimkiler hem şondan az kynçylyk çeken ama iň kyn hünärlen biri şol. Hirurg diýmek adam ölümden halat edýän demek. Bulara näme gerek bilýärmi? Bulara tans gerek. Birisi 5 bilen pul berse, birisi adam satsa, birisine çyltak atsa birini uçurat. Egin bir-birini adamy göň etmeýänler bulara. Sen böylesin, yok inanmıyorlar. Gerek o adama böyle çıltı atmanı birini uçurat. Yosif Stalin ağam kitabın adını ayda da avdağan diye Garajoglan şol kitabın adını paylaşsana gayret edip Garajoglan'da baş şol PDF görünüşünde ba elektron görünüşünde. Häzir men orça bolansoň kän nememde däl, ýadymda däl. Doýda vatandaşlar sağ olun, men barnoýmy Nämet başlady, barnoýmy ýana gitmem boldy. Sağ olun, geceň rahat bolsun. Reis ömrüňiz ok bolsun, taýja bol. Sağ olun. Şol e-mailden habarlaş men bilen. Mehrumanda onlar hirurugumuz risk göni ýaýlymda öz bilýän zatlaryny taryhda şaýat bolan hakykatlaryny biziň bilen paýlaşdy. Inni temamyza häzir gaýdyp gelýär. Liberty inha kemçilik statistikan dikeltmeli ilki bilen näçe şağa, näçe yetkinjek, näçe kämillik ýaşyna ýeten we her ýylla ölünden ýitenden dogrundan sany takyk göretmeli. Gaty dogry, ömrüňiz ok bolsun. Batyr, hoş geldin. Giçäsi sağ ol. Doğru ağam menem hayran hemmesine yazdım. Halkı ilki bir maksada tutup ilki yurdun içine girmek barada halka beynimizi östürmek adamda kımmatlık barada hormat untanık barada köp edip tanqida azaltmak. Toğrul bey, bular Murat Gurbanowyň ýanynda töweregine üýtdiler. Parazit üýşen ýaly. Bir saçaga bal goýsaň siňekler üýşýär, garynjalar siňekler. Ilki bilen siňekler. Garynja parazitler, siňek parazit. Edil şolar ýaly.
Murat Gurbanow'a allap bilmediler. Murat Gurbanow'dan pul alıp bilmediler. Sponsor edip bilmediler Murat Gurbanow'u. Murat Gurbanov tejribeli adam. Köpü gören adam. Halkara tejribesi var. Ondan soň balar Murat Gurbanow'a düşman olup Murat Gurbanow'a hüjüm edip başladılar. Murat Gurbanow'un hereketinden bir topar adama uğurladılarmı? Maglumatı uğurladılarmı? Öz tarafına geçirdilermi? Hemme da bir tarafa koy Toğrul Bey. Murat Gurbanov bilen şolon soňky döwürdäki gatnaşygyna bir özüň seredip gör, synlap gör. Murat Gurbanow'un elinden çöregi soňam şoň saçagyna tüküreýän adamlar. Erteki bir gün halka näme der? Ýurda näme der? Bolýa, geçmişini hemme dadyny, haramzadalygyny hemme dadyny ýadymyzdan çykardyk. Diňe şonu gözüňize getir. Murat Gurbanow'dan pul almak için olar her hili bolup görýärlerdi. Pul alyp bilmejegine göz ýetenden soň näme boldy? Düşman boldular. Ondan bular hany ol kemine diýilýän ýaş oklaň jüýjejigi. Hökümetiň, rejimiň adamy Merdan Muhammedow. Şolara garşy bular olara garşy da bu topar. Näme boldy? Murat Gurbanow'a bide garşy hüjüm edýän videolaryny Merdan Muhammedowyň keminen kanalyna goýdular. Hany bular bir-birine düşmanlar. Ýene bir gede gaýdy. Bulan hemmesinin hojoyny bir adam bir yerden dolanyrlar bular. Belki bir-birinden habary ýok ýa-da bar. Ýöne şolara siz birleşip hakykata halka garşy çykmaly. Dilde şolar birleşýär. Näçe öz arasynda dawa etse edibersin. Bir-biriniň arkasyndan gürlese gıýbat etse, söýgse söýbersin. Hojoýnlarynyň buyruk gelse şolar derrew birleşýärler. Bir ýerik üýşýär şolar. Ina şoňam subutnamasy. Liberty ortalama dünýä, ortaça dünýä statistikadan alyny känwsa hoplulyk jogap kärlerini gümün çekmeli. Gaty dogry. Gaty dogry. Bu işin içinde biznes var. Liberty. Şoň üçin statistikany bilgeçliğin gümsap ýöredýärler. Gaty dogry. Batyr akmak sürür döwrany, akyl onuň haýrany. Sagja bol, ýaman gowsuz. Vip agam gel şu mesele gaýdyp geleliňle. Şol 9 ýaşly gyzjagyr barada bolýar. Ýaňrak oglanlardan imodan soradym. Aşgabatda Bagyrdaky täze açylan restoranyna toýa gidipdirler. Şol toýda tans bolup ýörke ýitipdir. Kilimcan, salam Döwlet Baýhan, üns berme apa kanaly diýenler dinlenmegem üns bermem. Ýöne men şolun halka şolar ýalaky göň etmeçilik edişini aýdýan. Men aýtdym hemişe aýdýan. Men bilen baglanşykly. Kim näme diýse diýbersin. Özleriniň ýyzy hapa. Men däl. Menden hiç wagt kemçilik tapyp bilmenler. Şoň üçin öz aýbyny, günäsini men üstüme atjak bolýarlar. Ýagny ata-babalarymyň aýdyşaly, ogrum özüne osor, orromsam özüne osor. Ogrum bizi öz ýaly ogrudur etjek bolýar, ýa ogru diýdirjek bolýar. Orromsam bizi öz ýaly orromsa diýdirjek bolýar. Ýöne Hudaýjan, Allah jana
soňsuz şükür bir halal adam. Arslan internet titip yarım saatdan çykýar. Bugün boljak däl. Aýtýan gürrüň etmek bagyşlarsyňyz doganlar temany süýşürmeli boljak. Ýa-da ötünç soraýan ýene bir gezek. Sadece bol Arslan aýby ýok, hiç ýyly gürrüň ýok. Biz halk bolup öz aramyzda pikir alşyp otyrys. Çaga meselesi öýren wajyp mesele. Şoň üstünde çynlakay durmaly. Vip onsoň şol taýda çaga köp bolansoň ene atasy şol gün gözlejegem bolmandyr. Ene atasy garnaşlarynyň biri alyp gidendir diýip pikir edipdir. Ol bagyrdaky täze açylan restoranam çolorak baýyrda dağa golay yerleşýän ýerde kenniýe. Torulbeg men şoň üçin türkmenligime guwanýan, kän aýtýan agam. Türkmen halkymyz aňsat özüni oýnatmaz. Ýene soňky döwür halk bilimsiz galyp türkmenni diýip özüni kiçeldip basýandan habar ýok. Soň bilim diýe. Men kendi düşünmedim muňa ýöne. Halk özüni oýnadanok, gaty dogry. Biz halk bilen 20 ýyldan bäri işleşip gelýär. Kimin kimdiginem gowulýar. Şu wagtçany çorwa çykarlyk bolmaýanlar halk tarapyndan adam sanyna alynmadyk bolsa, mundan soňam alynmaz. Ýöne interneti ulanýan, aktiw ulanýan käbir watandaşlarymyz ilgün bähbetli iş etjekne yalan propagandalaň uğruna, yalan habarlaň uğruna ýykylýar. Haramzadalardan ýagşylada ýasajak bolýarlar, şeýdip ýalňyşýarlar. İlki bilen özüni zyan edýärler. İkinciden daşary ýurtlardaky ilgün bähbetli göreşiň, demokratiýa, adam hukuklary göreşiň çaltlanmagyna we berkemegne päsgel berýärler. Bular başaryp bilermi? Hiç adam başaryp bilmezler. Tomusyň ýagşy ýaly itip giderler. Bir-birini iyip onada. Bizden zyan gelmez. Şu göni ýaýlymda size aýdýan. Bile taryha şaýat bolar. Bizden zyan gelmez. Olar öz haram nefsi üçin bir-birini gemirerler, bir-birini iyip bir-birini ýok ederler. Adamyň päle adamna şolar ýaly bolýar. Men janymyň saglygyny diler. Halkymyň eşretli güne gysga wagtda ýetmegini diler. Olar üçin hiç zat dilemeýär. Torulbek agam koşuljak girip bolanok näme kem giç bolly. Tanışlama telefon etmäne sorasam aýtjagym ba giç boldy diýe. Torulbek aslında şu programma hiç ýyly araç programma gerek ýok. Gönümel Google hasabyndan girip bilýän. Giren wagtyň adyň, zadyň, hiç zadyňam belli bolanok, girýän ýeriňem belli bolanok. Men şoň üçin şu programmany ulanýar. Şu programmany düýüp, şu programmanyň içinden maglumatym uğurlap bolanok. Şoň üçin. Aslında ansat telefonyň ayarlaryna, nastroykasyna nemelerine seretseň aslında bolar. Inni Galaxy häzir leppeçilen döwri. Balyň bir
gurçugy ağırlanyp gadana girişýäli. Maksat atyňy oka bermelik. Galaksi ömrüňiz ok bolsun. Inha mazmuny. Hakikatyň. Rahim Aşerif, menem hayran agam şolar uğurlayan çağlarına näme edýäke? Birden başlady bu zatlar. Çağı uğurlamak näme sebäpdenke, näme edip bilerler? Näme iýlejeklige belli zat, her kimiň aladasy pul, bu wagt gara ony diňe. Talibanlara satýandyrlar näme? Inha şo kitabyň ady. Garazoglan türkmen ýazýan şo Abdukuliýew kitabynyň ady şo. Abdukuliýew 2 ýyl hökümetde 12 ýyl oppozisiýada diýe. Orsça şol kitap, orsça ýazylan. Şoň PDF-ma internetde tapyp bilýän. Şo taýda häzirki azatlygy, erkinligi göreşe ymtylýan watandaşlara şyltag atýan, şolaň ünsün soňjak bolýan, aňyny zäherlejek bolýan, häzirki döwürdäki oppozisiýa syraýan, aktivist syraýan adamlar nähili pohuny ýenligini, nähili adam satanlygyny, häzirki diktatorlyklaryň güýçlenmeginde nähili rol oýnanlygyny şo taýda goýup görüň berýär. Karajoglan türkmen traktor bejerýän bagyşlaň gulugum sizde diýe. Vip nähili oçağa ýetip bilýärkä agam men şoňa hayran, ene taty şoraýaly dereksidimkä. Biljekkäle dolanyp maglumat bolmasa bir zat diýsen her kimiň çagasy, çaga mesele gasy wawaly mesele. Galaksiýada hapa kanal halky nirde köçä çykarjak bolup oda itekledi diye. Götükül üstünde göwnü kap dağına diýilýär. Özü hapaň içinde otur. Hapasykdan başga görýän zady ýok. Şoň üçin hemme kişine o özüne sor, orramsam özüne sor etjek bolýar. Karajoglan türkmen kitabyň dolu görnüşini sana urussam okumak isleýän illeşlere paýlamaga kömek edermiň döwlet. Ederin Karajoglan türkmen. Inha şu nememe iyi vermen. E-mail adresime. Men ýetireýin. Öwesle. Illeşleme. Häzir şu nemeni men ýazdym inha. turkmenim.tv@gmail.com Abdukuliýewiň ýatlama kitabyny isleýänler maňa boş e-mail bersin. Men jogap hökümini Karajoglunyň iýberen PDF-ini size ýetireýin. Ondan soň şu kitabyň üstünde de gurrun edeliň. Ramazan Cuma
Töwle dağa yitip gidipdir. Toyda tans oýnapdyr diýilen ýaly gömürtük zatlar. Bolan waka bilen dolu adres, ad, familia, dolu adres hemde kimler tarapyndan akidilipdir. Enatasy nirden nämeden şüphe diýe. Öň şolar ýaly bir zat boldumy, bolmadymy? Başga nirelerde çağı gaçyrlypdyr, ýok bolupdyr, ýitipdir. Olar näme edipdir? Hemme zat gerek. Liberty döwletaga bagtly maşgala, travmasy çağalyk ýaly düşünjeleri biz dar bolduk. Ömrüňiz ok bolsun Liberty. Maşgala institutu diýip gelli käriz gow agdap geçdi. Senem deýsen agamış dema. Polya şu temany maşgala bilen malanşykly şu temany men gow edip aýratyn bir gepleşik edip aýtyp berin. Liberty gönýälim edeýinmi? Ya aýratyn gepleşik edeýinmi? Haýsy formatda, haýsy görnüşde bolsun? Şunu aýt maňa. Men şoňa görä şu maşgala temasyny, maşgalaň ähmiýetini, zerurlygyny, wajipligyny, mukaddesligini, nähili maşgala gurmaly, nähili dogry maşgala gurmaly, nähili dogry gatnaşygyň bolmaly, çağa nähili taýýarlyk görmeli çağa etmek üçin. Soň çağany ýetişdirmek hemme zatlaryny men özüm 6 ay okudum. Ýörüte Moskwadan bir hünärmen çağırıp puluny töle 6 aýlap ýörüte şundan özüm sapa galdym şol urdan. Ondan soň çağalarymyzy ondan soň Allahdan dilep aldyk. Şol urda bilimim, tejribem biraz çykpa. Liberty şonu paýlaşyp bilýär. VIP onsoňam haýsy dereksiz adam kanaly haram diýär. Kanal haram bolsa näme üçin gelip peýdaly gurrunlary diňler? Soňundan haram diýip bilýär. Iýen naharyňa saçmak bolýar ola. Olar üçin tapawdy ýok. Olar başga kategoriýadaky adamlar. Adamam däl aslında ýöne biz. Ýene adam diýäse umyt bilen belki adam bolar diýip. Ramazan Cuma. Ona şeýle maglumat bolsa jenaýat işiniň üstüne açmak gaty golay, gataňsat, gaty dogry. Ol işi açmak hem golaýlaşmak üçin dogry we dogry maglumat gerek. Gaty dogry. Ramazan Cuma dogry goşulýar. Abdukulyň ýatlama kitabyny isleýän hökümetde 2 ýyl, oppozisiýada 12 ýyl atly rusça kitabyny PDF görünüşinde Karacaoğlu'nun maňa berýär. Menem size ýetirýän şonu. Bilemok kanalla goýup bolýarmy? Kanalla goýup bolýan bolsa PDF'i özüňiz indirer ýaly. Onu men nemet görýän. Eger kanalla bolmaýan bolsa Facebook saýpalaryndan bolýan bolsa otaýdan ýa-da Twitter'den ola mümkin. Olanım guruna çık görün. Rahim Maşerov ýöne taliplere satylan bolsa egerde şol dogry bolsa berde bir zat bar. Hiç bir ýöne raýat onu umurmaýar. Erkek Rahim ömrüňiz ok bolsun. Taş etdi. Öýe başdak mümkinler. Ol vilayatdan ol vilayata zordan geçilýär. Onuň mene aklyma taňany. Haram rejim talip bilen biznes şärigi, biznes partneri. Şolun pul üçin etmejek zady ýok. Ýa-da mehriban olanlar şu habarlaşmak üçin e-mail adresimiz Abdukulyň ýatlama kitabyny isleýänleriňiz bar bolsa şonu men size PDF görünüşine getirip bilýän. Eger sosial medialarda ýükläp goýup şonunam isleýän
indirip özüne yüklep alar ýaly edilýän bolsa oňam uğruna çykar. Olaram eder. Inni şuňky temamyz taryhdan göreş üçin alınmaly tapaklardy. Onda artan bugün internet mümkinçiligi bolmandan gatnaşyp bilmedi. Onda şu tema biz Awdukuluýyň kitabyndan taýýarlanyp başlany. Şu taýda nämeler ýazylýar? Şondan başlany. Ýakyn taryhymyzdan. Awdukuluýew Bahir ýatan ýer ýaty bolsun. Daşary ýurtda wagtlança hökümetim guruldy. Hemme adam edildi. Türkmenistana baraýmaly bolunanna Awdukuluýewiň töweregindäki adamlar gyzyllan gymmatly maglumatlary rejime bilip ýa-da bilmän, dilin tutup bilmän bilgide. Kimi dilin tutup bilmän, kimi özbek üçin satdy. Şeýdip Awdukuluýew we töweregindäki adamlar Türkmenistanda rejimi ütkötmek üçin en çeýlap çeken zähmeti biderek boldy. Şoňam taryhy şahyatlarynyň biri özüm. Ine tepi diye Karacaoğlan Vip döwletaga şatlyk şeýhi evinem belki diktator tarapyndan size garşy watan dönükler diýip onuň gürlemegi. Onam şeýdip hökümet tarapyndan mecbur eden bolaýmasynlar aýandy. Biljekkel ýöne şatlyk şeýhi watan dönükler diýe ýöne şonu subut edibilenok. Hiç elinde delili hiç tadı yok. Aýdýan sözüni subut edibilenok. Onu men şu kanalla çıkarıp görkezdim. Näçe gerek? Düşünni, düşünmeýäne de orkestra bolup çalıp aýtyp berseňem düşünmeýän. Şoň üçin şatlyň öz repertuary, öz nemesi bar. Wedipeti. Olam onu ýerine ýetirýär. Agyşlaňyz uçjak adam boldy. Inne şuňky efiri şutaýda jemläliň onda. Taryhdan alınmaly tapaklar diýilende Awdukuluýew Bahyryň hökümetde 2 ýyl, oppozisiýada 12 ýyl diýip öz gören eşdenlerini kimin halkyň geljegini, halkyň göreşini, satanlygyny, şoňa kimin nähili ziýan berenligini görüň berýän gowur kitaby bar. Şo kitapdan başlaly taryhdan alınmaly peýdaly maslahatlar diýilende. Häzir şutaýda berýärdi. Döwlet dost Murat Gurbanow bilen Zoom protestini geçirmek planyňyzda barmy? Zoom protesti diýmek näme? Näme dilýär Zoom protesti? Zoom protestinin hakykatynam bir netijesi bolýarmy? Şonu düşündir maňa. Onu men öz pikirimi aýdym sana. Men Zoom protesti diýäni men düşünemem. Zoom'da nähili protest bolýar? Vatandaşlar hapa kanal diýenler olaryň bize salgy berýän ýoly ekilmedik bagyň
getirmedik miwesini atyber. Ay hawga dawara. Inni şun Arslanjan bilen tarihten misallar temasyna gurrun etjekdik. Şoň üçin inni onda ýöne şeýle temalar barada, tarihdaky misallar barada gysgaça men öz bilýänimi aýdyp geçeýin. Türkmeniň bagtynyň ýatyrylmagy Seljuk imperiýasy döwründe başlady. Nizamül mülk wezir bolanda nizamiýe mektepleri diýip ýörüti mektepler gurulyp, şol mekteplerde Oğuz Türkmen häkimetini syndyrmak, kesegi güýçlüň bähwitlerine hyzmat etjek mankurt adamlar ýetişdirilmek üçin ýörüti bilim programmasy düzüldi we hemme şo taýdan başlady. Soň Mongol basbalçylary ýörüti sponsorlar bilen döredildi, gollandy. Merkezi Azya'daky Oğuz Türkmen medeniýetiniň, sivilizasiýasynyň, häkimetiniň güýjüniň ýumurtga toğula bermeli edilmek üçin, ýykylmagy weýran edilmek üçin ýörüti gollandy. Çingiz Han bize garşy biziň sivilizasiýamyza syňyp görseňiz Çingiz Hanyň eden zady medeniýeti, bilimi, ösüşi hemme zady ýok etmek boldy. Şondan mysal almaly. Şol bize garşy başladylan işden häzirki döwürde Türkmenistanyň daşy gawarly dürli güýçler, dürli global güýçler Türkmenistany ele geçirjek bolýar. Bu şuňky gündäl, bugunky ýakyn tarihda edilen, görülen taýýarlyk däl. 500 ýyldan bäri dowam etip gelýän taýýarlyk. Türkmeniň ýurtlary bölündi. Türkmen Sehra bilen Türkmenistanyň arasyna serhet çekildi. Türkmen Sehra Eýrana 1916-njy ýylda sowgat edildi. Rus paşasy tarapyndan Eýrana sowgat edildi. Türkmen Sehra, Türkmeniň Sehrasy. Owganistan Demirgazyndaky Türkmen oturumly ýerleri İnglisleň çyzan araçagy bilen Owganistanyň içinde galdy. Özbegistanyň içinde de bir näçe million türkmenimiz bar. Kazakstanda da azsanly bar. Russiýada Stavropolaklar ol gadymdan gelýän türkmenler. Täjikistandaky türkmenler olaram gadymdan galan türkmenler. Hytaýdaky türkmenler gadymdan galan türkmenler. Ol soňky İnglisň terket çadany bilen aýrylan türkmenler däl. Türkmenler näme üçin şolar ýaly aýryldy? Bölük büçük edildi türkmen. Türkmeniň bagtyny näme üçin ýatyrdylar? Türkmeniň bagtyny ýatyrmak, türkmeni azal etmek, türkmeniň aňyna düşünjesini türkmen hiç wagt agdyr bolmaz. Türkmen çopanla, çarbola, ay türkmençilik diýmek bilimsizlik, sowatsyzlyk, edepsizlik, gödöklük diýmek ýaly düşünjeleri, aň düşünjeleri sokup adamlaryň aňyny zäherlemek, adamlary mankurt etmek kimiň bähwidini. Şu syýasatlary, şu propagandalary kim alyp bardy? Kimiň bähwidini alyp bardy? Kim şu düşünjeleri halkyň aňyna ornaşdyrdy? Biz nädip şu gün haramladalan garşysyna ejiz düşdük. Haramlar sürýä döwrany, halkam çekýä zulmy. Biz şu ýagdaýa nädip geldik? Tarihten alınjak gyzylan gymmatly müňlerçe misallar bar, sapaklar bar. Şuň üstünde pikir alşalyň.
Liberty giýjen rahat bolsun, sag bol, ömrüň uzak bolsun. Mario de Remarque şol kitabyň adyny ýazdy. 2 ýyl hökümetde, 12 ýyl opozisiýada, sen 13 ýyl ýazdyň haýsy. Döwletde onu mümkin bolsa şol kitaby bize de bersiň. Men e-maili berdim. Sen nämäge berdiňmi? Arajoglan men berdim, açyp bilmämesem bol nämäni. Olmasa men nämeden bererdim, berden bolyn. Beren o kitaby hökman. Boş e-mail iýerseň men sana e-mail edip iýereýin. Ýa-da transfer we transfer seredim. Şeýle bir hyzmat bar. Inha we transfer.com diýip bir sahypa bar. Şu sahypadan 2 GB çenli bolan materiallary, video bolsun, surat bolsun, kitap bolsun, näme bolsa karşı tarafa iýerip bilýäňiz. On iýerilişiniň düzgünini men size düşündireýin. Iýerýän adam öz e-mailini ýazýar, alýan adam öz e-mailini ýazýar. Onuň şu taýda näme iýerjek bolsaň şonu şu taý goşýar. Soň iýer diýip basaňdan soň we transfer sahypasy hyzmaty sana kod iýerýär. Sen e-mailini, şu taý gelen e-mailini, şu taý gelen e-mailini gelen kod girýän, kod soraýan ýerine basýan bolyn, ýüklenip başlaýan şey diýip aýlanyp. Yüklenip bolandan soň aňardaky tarapa alyja e-mail gelýär. Plany inha şu adresinden size bir zat iýerdi. Şonu alyp bulutda durýar. 2 GB çenli iýerip bilýäňiz. Şoň üçin eger e-mail 25 MB ýalňyş bolsa, eger e-maille gitmejek bolsa men we transfer bilen iýerip bilýän. 13 ýyl dogry diýe düşünükli. Karajoglan 2 ýyl hökümetde, 13 ýyl opozisiýada. Ýöne men o kitaby okap gördüm. Awdy kulagan aýtmadyk zatlarymyň gaty köp. Hakykatdan gaty köp aýtmadyk zatlary bar. Bilemok, o näme üçin aýtmady. Ýeri gelende ona maýdars. Awa nesip bolsa. Inni Arslan bilen bugün biz Sowet döwründäki taryhy masallardan göreşe peýdaly bolabiljek taryhy masallar barada gurrun etjekdik. Arslan eger dinleýän bolsaň taýýarlyk göreňde şu Sowet döwrüniň içinden esasanam şu Kaýgysız Atabaýew, Nedirbay Aýtakow we Kaýgysız Atabaýew, Nedirbay Aýtakowlary taýýarlaýan özü Daşkentdäki Türkistan Harby Komissariýatlygynyň merkezinde işleýän Salyhow adly harby wezipeli türkmen adam bilen maňalaşykla maglumat tapyp bilseň, şularyň hemmesini jemlep biz halka ýetirdik. Türkmenistan döwleti nädip döredildi, nähili kynçylyklar çekildi, nähili planlar düzüldi.
Cüneyt Han bilen, Edis Han bilen nähili gepleşikler geçirildi. O aýytly adamdaky ýaly Edis Han. Cüneyt Hanlar olar ýaly adamlar däl. Olar türkmen üçin kellerini goýan adamlar. Soň meselem. Göktepe galatynda uruş bolan wagty aslında ýylyň içinde gep beýredýär. Orus başçalygynyň baswanjylary iň soňky basylyp alynan ýurt Türkmenistan. Bizeni Özbekistan alýarlar. Onuň edil häzirkilen edişýäli ýalan propaganda, ýalan habarlar ýaýradýarlar. Oruslar Özbekistanyna uly goşun ýygnap, şo tarapdan Türkmenistana çoljakmışyn, Türkmenistany basyp aljakmışyn diýip. Bütün türkmenler esasy güýjüni Gowşut hanyň ýol başçylygyna şo tarapa ýiberýär, Amederiýa tarapa. Uşa amatly bir ýerde meydançada goş tutup ýatýarlar türkmenler. Şo tarapdan oruslar gelse şolar bilen uruşmak üçin. Onu da Gowşut hanyň saglygy gaty agyrlaşýa, ýok bolýar Gowşut han. Şolar watyň özünde de Göktepe galasy syňýa we erbet gyrgynçylyk bolýar şo taýda. Türkmeniň gözüniň oduny alýarlar. Ondan Gowşut hanam gidenden soň azalalyk başlaýar, kim han bolmaly, kim näme etmeli daha. Soňdan iň soňunda görýärler, bakýarlar. Orsun güýjüniň teknologiýasynyň öňünde durup boljakka. Ýuwaş-ýuwaşdan her kim orta boýnamak bilen bolýar. Hiç wagt türkmenler, Türkmenistan oruslara meýletin goşulmady. Türkmenler İslam dinine meýletin kabul etmedi. Hiç bir türkü halk İslam dinini meýletin kabul etmedi. Kılıcın güýjü bilen, edilen gyrgynçylyklar bilen kabul etdiler. Şu taryh hakykatlary bilmeli. Şolardan sapa galmaly. Men elhamdülillah musulman. Ýöne taryhy bilmeli şonda. Onna şuňky gepleşigi, şuňky gönli alymly şu taýda tamamlalyň, başga soru, teklip ýok bolsa, nesip bolsa, artlan üçin amatly bir wagtda ýa-ni şol taryhdan görüş üçin alınmaly peýdaly maslahatlary dikkatiňize ýetirer. Liberty maşgala barada, maşgala mukaddesli barada, maşgala barada gepleşik etdi. Jogap gelmedi. Gönü ýaýlym görüşüne edelmi ýa-da aýratyn bir gepleşik ýazgy hökümine, ýazgy görüşüne edelmi diýip soradym. Belki görmedi. Şu gepleşik dinlenden soň görür jogap ýazar diýip umyd edýän. Men üçin tapawdy ýok, halka hyzmat, taka hyzmat. Gönü ýaýlym diýseňiz gönü ýaýlym. Ýok, ýazgydan et diýseňiz ýazgydan edýär. Toğrulbek bile ýalkasyn, diňe bile ýalkasyn. Bir adamyň başarýan edýän işide hemmämiz bile edýäs. Men gönü ýaýlymy başladyp size tawşyrýan watandaşlarymyň ina özü alyp çykja ýaýynly. Watandaşlaryň özü alyp çykýar. Şoň üçin hemmesinden taňryp kalyn. Hemmesiniň eli ýüzi dert görmesin. Toýlaryny müň bolup gaýsyn. Eger isteseň Toğrulbek ýanky e-mail ýazyp al. Gönü ýaýlyma baglanman. Şu programmadan öz aramyzda hiç ýyly zapysyz ýagsyzam gepleşip bilýär.
Eger isleseň test edip bilýäs, sen baglanyp bilýärmi, baglanyp bilenokmy? Şey demem edip bilýäs isleseň. Şeýle de bir şu işiň ýoly bar. Galaksy ýene görüşýänçä taýja ol ömrüň uzak bolsun, hemmäňiziň ömrüňiz uzak bolsun. Bugunky taryhy temany gozap bilmedik. Arsanyň tehniki perkelçiligi sebäpli ziýan ýok. Ýöne çağlar bilen magnaşykly, pikir alşyly, käbir zatlarda, käbir uğurlarda pikir alşyly. Çağlar temasyny hakykatan şol şeýle bir ýagdaý bar bolsa, şol maglumatlary, taýyk anyk maglumatlary ýygnalyň. Bilelikde bir raport taýýarlalyň. Döwleti degişli bolmaýan, çağa haklaryny goraýan guramalara ýetiriliň. Şeýdip kömek edeliň. Watany şu gün biziň borjumuz watany goramak, halkam gollamak. Kim nähili tökmed etsin, gıýbat etsin, her hili bolup oýun oýnak görsün, teatr etsin, yalan propaganda etsin, näme etsin, pulun ýyzyna her hili bolup görsün, pulun uğruna biz gyzyklanmalyk. Biz şahsy emosiýalarymyzy, hemme zadymyzy bir tarapa goýduk, bilimizi goşadyk, dogry adamlar bilen alaky sağlaşygy bolan, tebigat bilen garmoniýasy bolan adam şekilli adamlar bilen agdy birlikde işleşmäge taýýardygymyzy aýtdyk. We siziň öňüňizde de görkezdik şonu. Biziň başga bir niýetimiz, planymyz ýok, bolum bilmez. Şoňa dogry düşünýändiňiz üçin hemmeňizden çäksiz minnetdarlyk. Gollagyňyz üçin, goşandygyňyz üçin. Bu işi döwlet baýhany edenok, inhaçtaýdan tesvir ýazýan şu kanaly ulanyp, şu kanalyň üstünden öz goşandyny ýyl güniň bäkwidine goşup oturan adamlar edýär. Men diňe araçy, men diňe moderator. Şoň üçin bir maňa bir zat diýen bolsa, näme diýen bolsa diýkesin meni gyzyklandyranyk. Ýöne biri halkyň bagtyny ýatyrjak bolýan bolsa, dörejek bolýan aktivistlik hereketine öz haram bäkwitleri üçin ziýan ýetirjek bolýan bolsa, onu men sesim çykarmagyny oturup biljekkäl näme etmeli bolsa edýän hiç adam gaýgyranmak, şonam gowul etdiler. Gmail'e men şu haýaky Gmail'ime näme diýe YouTube'da kanala abone bolsam da baglananokly diýe. Torul Bey, şol saňa iýerilen sepe basýan, sepe basandan soň şo taýda etmeli ädimlerini sistemaň özü görkezýär saňa. Şol ädimler boýunça gitseň, getirip seni studiýa sokýar aslında. Men e-mailimi ýene oraya ýatladýan. Şu e-mail bilen habarlaşaly, test edeli, Torul Bey.
Men özüm sana düşündürün nähili bağlanıp bolýanly. İsteseň Facebook'tan maňa ýaz. Şol wagtyň özünde Facebook'tan men sana gollanmany görkedeýin. Nähili girilýär, nähili edilýär. Şeýdi ben bilýär. Men sana sepi ýene bir gezek giýbereýin. Synak koy. Eger giýirseň öňe salam edip nemeni ýapaýarsy. Efiri. Şol ýaly ýaman aňsat programma. Men şu programmany saýlap alanyň sebäbi şu kanala gelýän adamlaryň yzyny ýydarlap tapyp bilen oklar. Canlı ýaýna, güni efire, günümel ýaýlyma. Güni ýaýlyma goşulýandan hiç ýyly ýzam galanok, hiç salam galanok. Gatnaşalım howpsuz, gatnaşdyralım howpsuz. Görüşe, gatnaşyga, bileleşige howpsuz bir programma şu. Hiç ýyly araç programma ýok. Sen maglumatyny owurlayan, üçünçi taraplara berýän bir hyzmatam ýok arada. Men şoň üçin şunu ulanýan. Onda togul sen Gmail'den habarlaş men bilen. Awa şoňa görä gepleşige gatnaşarsyň. Onda mekrowanda onlar şuňky güni ýaýlymy şu ýerde tamamlayan tesvir ýazan şu gepleşigi tesvirleri bilen alyp baran dogonlamyda, illeşlemede, görüşüjülegimizde hemmesiniň çeken zähmetine ulokan taňryalkan aýdýan toýuny aýtsyn. Sağlıkly görüşelim, eliňiz ýülüňiz dert görmesin. Yeneki efir duşuklaryňyza çenli Allah ýarňyz bolsun. Giýjäňiz rahat bolsun. Köp sag bolun.